Aşgabatyň ými tönümleri satylýan döwlet dukanlarynyň birine mektep formasyndaky okuwçylary azyk haritlarynyň satylmagy gadagyn edildi. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy yerli ýaşaýjylara salgylanyp habar berýär. Şuun irden 16 Mart'ta dukanyna satıcı mektep formasyndaky okuwçylary azyk haritlarynyň satylmagynyň gadagyn edilýändigini alyjylara duýdurdy diýip habarçy aýtdy. Azatlyk radiosu howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli agzalýan döwlet hiçligindäki dukanyň belgisini aýan etmekden saklanýar. Bu habar Aşgabatyň bir mektebinde mugallimlaryň okuwçylary sapak wagtyny gyt haritlary satyn almak üçin mektebiň goloýundaky dukanlara iýerýänligi barada Azatlygyň paýtagtly habarçysynyň 9 Martda beren maglumatynyň ýa-da gabat gelýär. Käbir mugallimler ýerden sagat 8 töwereginde mektebe baran okuwçylara özleriniň plastik bank kartlaryny berýärler we olary goloýdaky döwlet dukanyna iýerýärler. Olar okuwçylardan özlerini derek bu ýerde nowbata durmagy we azyk önümlerini satyn almagy talap edýärler diýip habarçymyz mektep okuwçylarynyň we olaryň ene atalarynyň en çemesiniň sözlerine salgylanyp geçen duşenbe habar beripdi. Habarçynyň maglumatlaryna görä agzalýan mektebiň mugallimleri 7-nji, 8-nji we 9-njy klaslaryň okuwçylaryny gyt haritlary satyn almak üçin dukanlara iýerýärler we bu ýagdaý geçen ýylyň sentýabryndan bäri ýylgyderli görnüşde dowam edýär. Ene atalar bu ýagdaýyň öz çağalarynyň okuwdaky ýetişigine oňoýsuz täsir edýändigini Azatlygyň habarçysyna gurrun berdiler. Türkmenistanyň ykdysady kynçylyklar dowam edýän mahaly hususy sewdada gymmat bahadan satylýan towuk buğdy, ösümlik ýagy we beýleki käbir ými tönümlerini arzan satyn almak isleýän raýatlar döwlet dukanlaryna uly nowbatlara garaşmagy mejbur bolýarlar. Döwlet dukanlaryna ými tönümleri hususy sewda bilen deňeşdirilenini arzan bahadan satylýar.